Güýç bir günde gelmeýär. Adamlaryň käbirleri dogabitdi güýçli bolup biler. Ýöne hakyky güýç ýyllaryň dowamynda üznüksiz zähmet, düzgün we sabyr bilen gelýär. 501 kilogram ýaly dünýä rekordlary tütänlik däl. Bu müňlerçe günlük güýç, ýene müňlerçe gezek synanyşmakdan doly ýoldur. Düzgün adamyň häsiýetiniň diregi. Her gün maşk etmek aňsat däl. Bedeniň agyrýar, ýadaw bolarsyň, kämahallar göwnüň islemeýär. Ýöne şol her gün edilýän yzygiderli zähmet diňe bedeni güýçlendirmeýär, häsiýetiňi-de berkidýär. Düzgünli adam islän zadyna ýetmek üçin hereket edýän adamdyr. Maksat goýmak, ýol görkeziji yşaratyň, Men güýçli boljak, men başarjak diýip aýtmak, maksadyň başlangyjydyr. Maksady goýsaň, ýol-ýörelgäňem ýüze çykýar. Maksat, meýilnama, hereket we netije. Şowsuzlyk bu bir halypa. Ilkinji synanyşyň başartmaz öýdüp gorkma. Üstünligiň ýüzüne seretseň, onuň aňyrsynda näçe-näçe düşmek, ýene-de aýaga galmak we gaýta-gaýta synanyşmak bolandygyny görersiň. Her gezek ýykylyp ýerinden turan adam, öňküsinden has güýçlenip, tejribe gazanýan adamdyr. Özüň ýoluň bilen ýöre, başga biriniň kölegesinde däl. Başgalar näme diýse-de, sen ugruň, bu hut seniň ugruňdyr. Biriniň ýörüşi saňa laýyk gelmez. Başgalarynyň garaýşy däl, seniň ynamyň seni üstünlikli eder. Akyl güýji bedeniň güýjünden hem uludyr. Bedeniň güýçli bolmagy gowy, ýöne aklyň sarsmaz bolsa ähli kynçylygy ýeňersiň. Men başararyn diýip pikir et, iň uly güýjüňdir. Uly üstünlik ownuk ädimlerden başlanýar. Ilki Bäş kilogram, soňra on, soňra 20, şeýle-şeýle ädimler seni günde bir mertebe ýokarlap barýar. Düýnki özüňden diňe bir ädim öňe geç we hem uly ýeňişdir. Sabyr üstünlik bilen höwes arasynda köprüdir. Şu gün başlasaň ertesi uly netije bermez. Ýöne hemişelik dowam etseň hökman netije berer. Her gün damyp duran suw daşy hem deşýär. Jogapkärçilik bu başlangyçdyr. Özüň eden zähmetiň, özüň alan kararyň seni güýçli edýär. Özünden öň Allaha daýanyp bilýän adam güýçli adamdyr. Üstünlik seniň yzyňdan gelmeýär, sen onuň yzyndan gitmeli. Rekord goýmak, ýeňiş gazanmak bularyň hemmesi özüňi ösdürmegiň netijesidir. Esasy zat bir boldy pytrady däl, her gün özüňi düýnküden güýçli alyp barmak.